Gepleýär Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günnäli bilen men ýoksan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iýun aýyndan bäri ikinji gezek dikutsor sürüp Aşgabatda we Ahal ýaýlasynda alınıp barlayan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Resmi metduat onuň dikutsor sürmek başarnygyny taripleýär. Çalışanly enjamlardan ufatlyk bilen başalyp çykmagy hormaty prezidentimizin dikutsordaki teri tehnologiýalary dolu üýeleşdirendigini suwut edýär. Uçuş makalyny esasan paýtagty awadanlaşdyrmak, onu arassaçylygy tertip düzgüni üpçün etmek, yol, ulug düzümini mundan meýlekde döwre waplaşdyrmak meselelerini üns berileni gaýdylýar. Yerli synçylar şol sanyny bozgunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň lideri Nur Muhammed Hanaw, Berdimuhammedowyň Aşgabatda we onuň ýokartyndan amal aşyrýan iş saparlarynyň esasan propaganda maksatlydygyny, ýagny hemme zat gowy, prezident kemçilikleri düzedýär diýdirmek üçin edilýän oýunlygyny öňe sürýär. Ýokardan diňe owadan köçeler, arasda köçeler däli asfalt ýok ýerlerem ýa ýykyk kömrük görmänkeler, köýne jaýlar, odatlarym görnýär bolýany odatlar gözüne görnýär. Hanawyň pikirine görä prezidentiň ýokardan görenligi aýdylýan zatlar, gurulýan desgalar we beýlekler oňa öňden hem belli zatlar. Azatlyk radiosi bilen anonimlik şertlerine urlaşan bir Aşgabatly dikutsorly iş sapar diýilýäniň Niýaf döwrüne başlananyny we adamlaryň ýokardan edilen gözegçilikden soň esasan jaýlarynyň ýykylmak ähtimallygynyň alada galýanlyklaryny aýtdy. Herne Berdimuhammedow jaý ýykyn diýmedi. Şoňa şükür diýip 60 ýaşly Aşgabatly Azatlyk radiosyna aýtdy. Berdimuhammedow iýun aýyndan amal aşyran dikutsorly saparyny Aşgabatda bagly, ýaşyl dolaklar köpeltmek, şäher guruluş gibilerinden araslamak, awtodrolgolar köpeltmek ýaly meseleler gozgapdy we azýada 50 gün galmak münasibetli awtologsyz gün, tigir sürüşlik geçirmek, azýadanyň mehmanlaryna dikutsorly gedelen kurmak ideýalaryny ortaga atypdy. Şondan soň Aziyadanyň başlanmagyna 30 gün galmak münasibetli ikinji awtologsyz gün hem geçirildi we sosial ulgamlarda Aşgabatlylaryň bu çäreler mahalyna ulagsyz gaty kösenenligi, hastahanalarda operasiýalaryň soňa goýulanlygy habar berildi. Türkmen mediýasy Berdimuhammedowyň Ahal ýaýlasynda täze urulan 3000 orunluk maslahat desgasyny synlap, soňra Guşçar welentlikden Ahal welaýatynyň Akuda etrawyna ýaýwanlanan işleriň ýagdaýy bilen tanışanlygyny habar berýär. Berdimuhammedow soňky ýarym ýylda owazylyk ekinlerinden alynýan hasylyň hususan buğdaýyň kanagatlanarly dälligini ençeme gezek dile getirdi we käýinç kadr çalışmak çärelerini dowam etdirdi. Duşanbe günü geçiren maslahatynda bolsa, mineral dökünleriň ýeterlik dälligi üçin prezident Türkmen Himiýa döwlet konsernyň başlygyna käýinç berdi. Şol ruwatda döwletiň daýkanlaryň ýokary hasyl almak üçin ähli şerti döredýänligini aýtalýar. Daýhanlarma ýokary hiyerline, tohum, dökünleriň hem dürli görnüşleri, hem beýleki zerur serişlerin hem doly üpçün edilýär. Nowatdaky dikutsorly sapar barada taýýarlanan resmi habarda Aşgabatda we onuň töwereginde gurulýan awtoparklar baradaky maglumatlar aýratyn gözedürtilýär. Türkmen paýtagtynyň töwereginde regionlardan gelýän awtologlar üçin awtodrolga gurmak we ýolagçylaryň Aşgabatda şol ýerlerden jemgyýetçilik transportyna gelmeli edilmegi beýleki welaýatlaryň ýaşaýjylaryny ul nägilelik döredýär. Ýatla diýär, Berdimuhammedow şu aýyň başynda dikutsor sürüp, nişanadan ok atyp, ýokary harby taýýarlygyny görkezenden soň dünýäniň habar teristelerini bir hepde bolay iň gazykly video habarlaryň biriniň obyekti boldy.